bula mamla mahsus bir bir narsa var. Siz hadisde amel etmeýäňiz, imam amel etmeýärdir, siz amel etýärsiňiz. Siz imam aýtýan, metem aýtýan ters, hadisin aýtýan ters, burada da ters. Näder gurun köpeltdi. İnni nauz billah bula Allah mahsus şuly. Allah nerede diýip. Sen özüň nerdeň bil, sen kimliň tany. Sen bir misal Allah Taala sen bu mekan sabit etjek bolup, cihet sabit etjek bolup, arşyňyna qaratab sabit etjek bolup, musulman dogan sen näme gidin nähim? Men hengel bendegi deyli Allahi ki men sen yaratıptır öyle marifettir leyse kemitlihi şey ve huve's-semi'ul basir şolallah'a beşafarım ki öyle ediptir şu iman getireyli ve getirtir elhamdülillah ve başaki bir da tavili eğer ulemalar beraber çarçı ve ehl-i zem azam ediptirler onun şu hatta bir zaruret yerine mi deyli kail böyleydi ama Diyubendi hadi başlayada Diyubendi hakim muddeyan Hanefi budan sen içi de gans benyanın Diyubendilerden Näme deyip şon Diyubendi'de gayri muhallidiyeti qawtaniyalla. Ola şu Britanya İngiliz'in tübilen Hindistan'a dörendat, Pakistan'ı fesada çekendat. Ola bilýärleşen näme gıydadır onu. Ohm olalar düýül aýtdyrlaşlar. Bulan da içi janşolardan ot, ödün selefin nispet berýär, ödün bilmeýän şoň Hanefi hasy nispet berýär. Halinkete ne selefi, ne Hanefi, telefî kullen tekfiri, ummeti kullen tekfir etkeýär. Diyubendi hakim muddeyyan Hanefi budan ise migoyan Hudawan heme jahaz. Diyubendi'nin de aqideti selef bilen haleften bayra başla bir datte ki ber mebnai ilm Allah Teala hemmeyede badi paydalya ve zati bir misal zat Allah'ın. Ve in nezeriye sufiyane beraber kol İmam Ebu Hanife insanla be kufr misalat. Hop indi bir tane bir nezeriye aydıp tu Hanefi de şey diýerler. Hop ona delil erekler yani hayati kitabından Hanefi'den alýarsyň. Kesule barahim şupor barahim bir cahilane Allah Teala bir hakkında bir yok hepdir aýtýan bolsa inelekem näşdeni gowru getirýär sufilerden inelekem böyle beýdipdir diye Mevlana Mesel Bazi rahmetullahi bir tane şeýer aýdypdyr diye oň adyny hululi daqypdyr. Ha ondan sonra bäde vehdetul vücudi ki awal gurrun geçti munaýdypdyr. Ondan sonra İbn Arabi'nin şahsiýetini aýdypdyr. İbn Arabi hakkında bir gapdaly ýykylyp o bir gapdaly köşeňe awliya Allah diýip aýtýan adamlar oň hakkında bir ortam ýany aqide bar. Onu aýtmanjak ahir deyipdir bele aqide Diyubend ya behteres begoýym aqide Sufiye inas ve bu aqide ehl-i sünnet ve cemaat fark mekünet. Te musulman dogondan barha men haýyş etdim fakat inşallah munazara gelerdiň. O şu da tenin kimliği, tenin näme heýsiýeti edin balangy ödüňde sabit ederim da şowran inşallah sabit ederim. Ondan sonra o da indi hop ştaganınca selefi deyip hop gelli inelekem delil gerekdi anlamına. Muňa delil nereden tapmaly? Seleften tapmalar delil diýerler. Eger bagan selefinin sunmada yok. Inelekem İbn Utaymin del Fetavai Hutmini miset diýer. Şi Mekke ulamalaryň berdi. İşte dünýeden gitdi. Bu gelip de inelekem ştadaşyň ibaratını getirip tuğunu o dönenin tenin selefinin gerekdi. Ten gelip hayrul quruna ödün nispet berýärdiň. Ve şerrul qurundan öl keminden delil getirýärdiň. Şunyň ýabaty gana musulman dogan.